Tövbe edende puşmana we edilen işin azaryny wujdanynda duýup bilmeklige näme üçin ul ähmiýet berilýär? Ýalňysyň günäň agyrtyny wujdanyny duýup tandy çekenler gaýdyp şol ýalňyşlygy etmänen bilerler. Onu hakyky tövbe eden adam öňkü günäsini gaýtalamagy edil oda atylan ýaly görmeli şeýlemi? Hawa Salih. Ýöne şunu unutmalylar. Ýalňyşyňdan daşlasaň da oňa puşman edýäken şeytany tagyňdan getirmejek bolmaly. Şeytanyň tagyňdan gelmesine näil düşünmeli? Şeytan gowy hem dogry işi çenden aşa ulanlar, beber. Gulagyny hem işe dogry hem gowy diýertiň diýen namalar bilen gandyrar. Adamın bu teze ağırlanır hem kovu diyen işini aşağı geçip başlar. Bu şeytanın sağdan gelmesinin birinci yolu. Demek ikinciden var da. O da Allah'ın halamayan, qadağan eden dağıtlarına dürlü eşikler geydirir. Şey edip, haram halal hükmünü görmeye çalışır. Üçüncü gelişem şeyle olup bilir. Allah boğuşap erbetliklerini başka bir görünüşe vurup, olur küçücük ve yenilecek görkeder. Edil özü, sen güýçlisin. Bir kedek günah edende näme olur deyip gaýtalar verir. Şeydip insan bu pırlıklar hoş ovazın nağmaları bilen qarıştırar. Şeytanına dozok köp. Ýöne Allahy hikmetde de merhemetken. Anne ne kadar... Ece yaman uza o çekdile bu yol, soň ýokmy muň? Inne az galdy oglum. Kakam ala diýendir. O garajda garaşýar dämi? Murat Bey. Näme boldy Murat dost? Şow ýene seni ýeke goýaý diýen. Payla, köpürleme. Oglanlar mene turjak. Murat, senem çağılyň öňünden çykjakmy? Entek wagt ba. Oňa çen ýene 2 ýekde oýnap geçer. Tursaň bir utup turalýynda. Bir ýaman känip turupdyr. Paylasak paylaly ýykylan görüşden oýma diýipdirler. Sürücü dur. Yolda bir garra adam var. Oň pulum ýokdur. Her ýolda duran aljak bolsaň, haçan barar kak öýmede. Dur ayda sürücü daýy. Sağ ol oğlum. Ýöne men puluma ýok. Hay içi gara. Şundan alyň. Taňry ýalkasyny gaýdym. Bile ýalkasyn.
Düş oğlum. Hoğlukma. Seri tap bol. Kakam yoklayıcı. Okuyum tut ya. Azıcık sabır et. Kakanız yolladır. Geliyenler. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Hani yürün gidelim. Birden kakam eleysene mi? Dana çende bu yerde kakanı da garaşmar. Hani koşular al oğlum. Akşamınız hayırlı olsun. Size neme gerek? Apçık, pul, şunu meňdeşde atlar çalt bol. Bolya, bereyin. Yöne bıçağını da ayrın çağılam orkuz yağınız. Şu barmy? Kapçığın berdi mi? Başka size neme gerek? Göy verin bizi. Beylan tatıp marsın. Altın çay teplen yok mu? Telefon, saat. Bu polisiya mı? Kim ol? Han oğul uğruşu yerden. Uğramasam näme bar? Iki tane çağa bilen bir ayal gorkudy ýagdym şu bıçak bilen. Sana näme darwa? Elim döwdüňlü. Siz bulardan hiç korkmaň. Oynatdım, men oynatdım. Men oynatdım bolly goý berin. Size näme etdiler bu tentekler? Ecemin kapçığını alırlar. Bir mund wagt berýän. Gömüňizi çekmeseňiz sizi gowy bolmaz. Köp sağ olun. Allah razı bolsun, bizi halas etdiniz. Iseseňiz sizi öýüňize gideýin. Yönü. Ece on bilen gidelim, men korkýan. Şey deli Ece yok değil mi? Bağışlaň, size azar bolaymasak. Oňa bir azary bolmy ýörüň. Menem sen ýaly güýçli bolmak isleýän. Hakyky güýjüň eýesi Allah'dır. Onu Allah'dan dile o köp işle. Umydyňy ýetirme. Hadi beyler. Bolly bestir men oyundan çykýan. Yoğudun yerine men oynayın. Baş üstüne geç. Baylayan onu. Şu yerde köy. Bolýar. Yanımda pulum yok. Şunu alın. Bize eden ýagşylygyňyzyň yerini tutmaz welin. Ýöne onu da alın. Haýşe diýen ýüzüňiz dakynyň soňgul hanym. He beýle de bir zat bolmy. Onu taňyr ýalkasyny ähli edenliňiz üçin. Köp sağ olun Salih ağa. Geýjaň haýyrly bolsun Gökhan. Giýjaňyz haýyrly. Ece öýümde gitjekdik ha, bu yer mamamyzyň öýü ya. Inni biz berde ýaşar çağılar. Kakam näme? On ýerde bolar. Siz unudan kakaňyzy näme üçin ýatlaýaňyz? Goý gün näde görse şeýdik görsün. Kıydım, iyilik mi giyişleptin ya bardak bollu mu? Öýe gireli gürleşert Ece. Girin oğlum. Hani ýeriňizde? Ýatyn hani. Anne baba. Ece kakam biz ala edýänler. Edýän bolsa öňümizden çykardy. Hani ýatyn inni, ýatar wagty boldy.
Doğanım. Kakam inne biz bilen yaşamaz mı? Bilmedim. Men bu yerde yaşatım gelenok. Öýümizde kakam bilen yaşatım gelýär. Arkyn bol. Kakam gelip ekider biz berden. Birazajyk garaşaly, gelmese özümiz gideriz, bolýarmy? Bolýarmy? Nädik gideriz? Ýene öňümizden talaňçylar çykaýsa näme? Durup gideriz. Sen maňa inan. Ýöne aglama. Söz berýän, gelmese gideriz. Bolýar. Kızım näme boldy? Wah ece. Sen hemişe harabın adı köpü bolmaz diýerdin. Hawa gyýdym şeýledir. Men bu nesihatyny dinlemedim ece. Murat maňa çağalan has gowy kap gowy ýerde bilim alar ýaly humar oýnajak diýdi. Balam, humar bilen bilimiň näme baglanşygy bar? Bir kigede oýnap okuwlarynyň tölegini gazansa humary taşlajak diýje. Sen näme etdiň? Yaman ýeri men sesim çykarmadym. O da yaramaz ýola düşüp gidiverdi. Humar gowdurýtdym, ağlandım. Ýalňyşdym, gaty ýalňyşdym. Humaryň gowsy erwedi bämi? Haýsy tarapdan teretseňem erwet. Diýan ýok. Ýalňyşyň bilseň ýagşy. Deliliň ýarsyndan gaýtmagan bir peýda. Gaýtjaga meňden ok. Inni men dinlän ok. Utturýa. Utulluça da has öjükýä, has köp oýnaýa. Gynanma balam. Gynanma gyýdym. Belki edil beýlede däldir. Belki bir iş çykandyr. Ertirimiz haýyrlylar inşallah. Tagaman ýatyp turaly, giýjeň rahat gyýdym. Sağ ol ece. Abi. Doğanım. Kakam hen ýedem gelen ok bir zat bolaýdym ka? Hani gidip onu getirjekdiňle? Bolýa, gidel onno. Ýöne ýuwaşlyk bilen. Sessiz ýuwaş. Çırasam yanan ok. Kakam öýde ýok öýdýän. Yerini onu ýerden taparys. Ýene bir gezejik jyňgyrdat belki bardyr. Giýjeňçini bir ýerde näme işleýäňiz? Açarmyz ýok Rıza aga. Ejeňiz nerede? Mamamlarda. Kakaňa o köçäň urnak kafededir. Gidiň şo ýere. Daşarda gat bilmerdiňiz-de. Menem siziň bilen giderdim gelin Halime daýdan diýaran ok, ýeke goýmaýyn. Bolýar Rıza aga, sag boluň. O ýere barsa kakamyň gahar gelmezmi? Nädeli ýydym-da gidelimi? Çağalar, Salih aga, Salih aga. giyeceğin içinde näme işläp ýördiňiz? Kakam gözleýäs. Ony ýere gidipdir. O köçede kafedemiş. Onu ejemiň ýanyna gitjek. Geceňiz bilýän berdiňmi? Onunla men ýollaşyp olaýyn. Ýörüň gidelin. Hani ýene bir el oýnalyň, paýla. Bolly besir utulluň. Indi näme oýnajak? Eňde geçikleňmi? Paýla hana, paýla. Şu ýerde bolmaly. Kakam öýe gelsin Salih aga. Siz duruň, men özüm baraýyn. Ýöne sen kakam tanaň oga. Tanaryn alad etme. Siz şu ýerden botnamaň bolýarmy? Bolýar.
Sen näme goşlayan oyunu oýnaberdi. Durhaw, sen meňe näli gurlaşýaň? Näli gurlaşygyny senden sorarmy? Ýigitler, Sen ilki bergeň ber. Bererine näme senden gaçýan? ýigitler. Nira howluyan? Salih ağa näme eglenini käre men görüp geleýin ani. Ýöne derreo gel. Bolýa. Sen kim ay? Sen näme polisiýamy? Goşulmasan ay sen nerden çykdyň? Göýber şuňur maňlaýyna bereýinne. Aladasyn etmeli başga işiň ýokmy Murat dost? Kaka, Gökhan, oğlum. bolan zat ýok kaka. Biziň öňümizden çykmaň soň alad etdik seni. Seni gözläp geldik, Salih ağa da bize kömek etdi. Ejek nerede? Mamamlarda. Baba. Kaka, Kıydım. kakacan. Bağlalam. İkini de beni bağışlan. Men yamanlık ettim. Yamanlık ettim size. Eceni de özüme. Gelip beni şeyle halıkan görmesen, halım görkezmesen düşünecek geldim. Ne ahil körlük edenimi bilecek geldim. Tövbe ediyen. Vallahi tövbe ediyen. Kaydıp kumar oynasam ilimde olsun. Bular ejeme daýt kaka. Oň saňa şeýle bir gahar gelýär. Bilyen oğlum, bilyen. Hani yorum, yorum gidelim. Bular men däldir etjege. Nira gitdilerkä? Öz elim bilen yerlerine ýatyryp gaýtdym ha olary. Bilmedim dägidim, menem hayran. Çağa çyklam, nira gitdiňiz? Kakam gözlemäge gitdik. Eje. Dodoňa näme boldy? Üýtgeşik bolan zat ýok. Nämeler edeniň görýäň dälmi? Sen bulara seretmeli wagtyň çağalar iýiňde sergezdan. Nämeler edeniň görýäň dälmi Murat? Han derrew içerek girin garagollar. Oğlum tidem girin, içeride gürleşin. Geçin. Gıydım, gireýe. Ütünç sorayan soňul. Men kellem galypdyr, wagt unutup durun. Bizi unutturjak derejede kelläň gyzyran zat näme? Dur men aýdaýyn nämedigini. Humarhanadyň. Ýöne, Bilýän Murat, bu geplen köp diňledim. Bir kede oýnap turjakdyň. Soňra utulup oýnuňy ýene dowam etdiň. Utullyň dowam etdiň. ýöne men niýetim gowda. Gökhany tölegli mekdepde okutjakdym. Ýöne humarbaz bolluň. Ejem dogry aýdýan eken. Humaryň erwedi gowsy bolarmy? Bolmaz. Niýetiň nähil bolsa da soň erwet gutorar. Bilyen, hata iş ettim. Başka yol tapmadım. Ýöne gaýdyp oýnamajagym ant içe. Çağlarym alalla, ýöreýe gideli. Hadi, ýör. Ýör, çağlarym alaly. Meni sen bilen birleşdirýän zat ýogunny. Habaryň barmy? Giýje tat ganymyza galypdylar. Sen nereden habaryň bolsun? Sen o wagt humaryň başyna haýsy karta oklajagyň pikirine diýensiň, şeýle dämi? Utturýadym. Utturmadyk bolsam, Hawa utturduň. Menem çağalaňam. Bar zadyň utturduň. Senden aýrylşak. Gynanma jigim. Ýör ýataly. Ýör, ýör. Şimdi Inni git bu ýerden. dedik Öý işleňizi unutmaň. Köçeden geçeňizde üntüli boluň. Sapaklaňyzdan soň hem gün öýe geliň. Haýsy öýeje? Gün şu ýere. Hana baryň onda. Baryň sagaman baryň. Eneşiň doglan günne sowga daljak pul berjekmi eje? Oğlum, şu wagt pulumuz ýok. Belki tort pişirip gutlar. Bolýarmy? Bor da onu. Hadi kardeşim. Hani yetjigeň ýygynyň. Öý işleň etdiňmi? Hawa, öýüň arladyňa. Başga ýokmy? Ýok. Almalar bişipdir. Ýesiň elýärmi?
Birini yolup bereyinmi? Hawa. Agam, jigimin almy ýesi gelýär welin birini yolsam bolmazmy ka? Alıver oğlum, alıver. Garaşdyň üçin yoloyun. Abi jere sap bol Gökhan. Dur bir de iki. Dur yuwaly. Birlikte Bile iyeli. Yok özüňi. Sen kicicik ulolmaň üçin sen köp vitamin ýemeli. Ne oldu? Näme boldy? Näme töwereňe seredýäň enes? Belki kakam gelendir öýümde gider diýip seretdim. Gelmänine gynandyňmy? Seni kakam benim ejem alsa bir-birimizden aýrylsak, men seni taşlamaryn. Hakykatdanam aýryşajakmy kalar? Bilmedim. Belki biz köp dilegesek aýryşmadylar. Allahan, ejem bilen kakam aýryşmasynlar. Sen olar bir-birini söýdür Allahan. Murat ağa, başlyk siz bilen gürleşmek isleýär. Çağıran ekeniniz. Geç otur. Murat, inim. Men seninle hiç ýyl ötüş görenmok. Tapşyrygynda atlaryňyzy aňraýan bilen edýäne. Hatabatlarym görýäntiňiz. Gynansamam görenmok. Gaýta tersine. Oň ýalda ýok. Men ähli hatabaty ýeke-ýeke gözden geçirýän. Ýöne bu ýerde beýle däl. Bu hatabatlarda bir ýalňyşlyk bar. Hiç ýyl ýalňyşlyk ýok. Humar oýnaýanyny eşitdim. Diýmek munlaky kim pullary humara gidýär. Beýle tökmedi eşitmek islämok başlyk. Eşitmersiňem. Sen işten boş. Bu hatabatlar kim ýazdy? Elbette Ali ýazdy. Sen geriňe de onu geçirdim. Evet efendim. Cumartesi buyurun. Sanırım müsait efendim. Cuma günü 14'te bekliyoruz. İyi günler. Allah men ýeke şaýama oğurlamandygymy bilýändir. Şonu unutma. Balalam. Maňa kömek etseňizler. Hapa ýygnandyr. Daşaryk çykarmaly. Bilim ağrın soň çykaryp bilemok. Bolýa agam, häzir barýan. Eneşden biraz garaş. Bolar doganym. Gel bak. Gel hani. İşte bu. Eneşi. Vay ne hile odan kuş, muhabbet kuşu dälmi? Göwnüňe ýaran bolsa saňa bereýinmi? Bu kuş agtygym ki. O da häzir uzaklarda. Al senki bolsun. Çyndanammy? Dagy näme? Gödenög bilen al. Taňyr ýalkasyn agam, sag bolun. Bele ýalkasyna oglum. Bu neýdiňiz haýyrly. Senkem haýyrly bolsun.
Eneşiň doglangyna bu guş sowat berip bilerin. Begencini ödüm guş bolup uçar. Ne hilo hodon? Haladyňmy? Hey halamarmyň eýjejikdigini. Dogancygym, men göteräýin nakysgynmy? Bolmaz. Näme üçin? Bir tutup götürün, elimdenim kaçırman, yalvaryan. Bolmaz Enes. Birden bir zat bolaysa, hepden ahyrına çenim muňa gowter etmeli. Hepden soňunda näme bar? O hiç. Adyny näme dakar şonu aýt. Arkadaş diýelmi? Bolýa, owadan at, arkadaş. Kuşlaňam ejesi, kakasy bolýa gerek. Owa. Ýöne muň ýek gözi. Arkadaşyň en atasy göresi gelýärmi-ka? Meňe kakam göresim gelýär. Gow hüdürnamaňyz bar eken Salih ağa. Üniversitetde iň gowuryan mollumyzyň siz bilen işlemegiň maslahat beripdir. Baş hekim hökmünde hastahanamda hoş geldiňiz. Siz bilen işleşegimde begenýän. Beýle hekimleriňem edilmeň ýaly begenjeklerini ananýan. Bu ýerde biz üçin ýeketek möhüm zat hastalarymyzyň sagalmagy. Ananaýyň men üçin nime edil şeýle? Şeýle mukaddes niyet bilen gelenler işlerini ellerinden yelenine diýerler. Siz hem häzirden işe başlap bilersiňiz Salih ağa. Sag bolun. Ertir görüşürüz. İşiňiz uğruna bolsun. Sag bolun. Süýük hanym ejeňiz jaň edýäsi soraýa. Ejemmi? İşlidi. Diýdim ýöne haýş edýär. Size soň jaň ederdi. Süýük hanym başla ýöne ejeňiz telefonu aglaýa. Sen özüňi degişi däl işe goşulma. Diňe aýdylan net. Edil ýaňja da ýumşak kıyafetli hekim hanymyň ýerine doň ýürek bir aýaly görýäs. Men Göýokhanyň ýanyna bolmalymy? Bulan Göýokhandyr Enes bilen näme baglanyşy bar? Durmuşda ähli zat bir-birini baglanyşykdy. Antan älemiň kiçeldilen bir görnüşi. Adamyň dünýä bilen näil baglanyşy bar bolsa, älemiň merkezi edilen insanyň da bir-birleri bilen hemem älem jahany bilen içkin baglanyşy bardyr. Menem bitewlüň dälle bölekliň böleginiň gürrüňini etdimi diýen. Oň ýaly bolsa nukta nazaryň ýeňeldi. Äleme iç-içe giren bir bitewlik kökmünde terir. Şonu bir-birini baglaýan ýaly görnýänliň nähili baglaşýanlygyny bilerdin. Arkadaş, han dogan mayt. Goy maňa ruhsat bersin, seni bir günlük mektebe gideýin. Arkadaş, Eneşe bolmazdy. Saňa bir zat bolaysa bar bir derek bolar. Doganym. Men açaryn. Soňgül, bu näme etdiň? Eliňe gowuşdy dälmi? Men aýryşmak islämok. Beýle iş edip bilmerdim. Çağalarmaz ba. Çağalaň inni ýadyňa düşdümi? Meni ýene bir synap görmersiň. Dinle meni. Aýrylşýas, gutordy. Ekin, Enes, gynanma. Goý aglamasana. Bolýa, arkadaşym mektebe gidip joralanyňa örkezip bilersiň, bolýarmy? Çynyňmy? Hawa. Ýöne aglamazlyk, gynanmazlyk şerti bilen. Köp sag bol doganym. Men seni nähili gowurýan? Aýtgan näme etmeli? Mektepde guşy gözenekden çykarmagy hiç kime ruhsat bermeli. Hawa. Ontudan gözenegi hiç kime elletmerin.
Ey, bunu görsene. Bu ne? Mun gowduny. Teresene. Ne hile odan kuş. Enes ber göreyinle. Berjek gel dogon mun kuş elimde kagor. Kızıl gaçar öýdäňmi? Bersene. Elimde kagor. Bersene. Berjek gel. Dogonum. Enes. Enes, çygym. Enes. Gözüň açsana. Enes. Enes. Enes, gözüň açsana. Derrek hekim eltmeli. Enes, çygymcan. Çygymcan. Çygym. Benim Bar menden boldy. Doktor bey. Hekim. Gıydıngıdın beynitine ervet teper yetipdir. Elimizden geleni ettik. Näme? Şu wagt anyk bir zat aýtmak kyn. O meni duýmazmy? Indi men oň elinden tutup bilmermi? Jigiň häzir ukuda, ol seni duýmaz. Okudan oýanman bilermi? Häzir gowda atlaň pikirini et. Gowunyň ervet zat getirme. Merdirek bolun. Mutlu oldum. Edil etdiňmi? Meni iş edinip gıydyňa seyretip bilmediň. Indi ýüregiň injarlymy? Bulan barına sen günäkär. Sen kumarbazlyň, sen günäkär. Maşgalamy sen tebäpli dargady. Bar senden. Besir. Men sebäpli boldy. Menden. Enes men sebäpli. Oňa däl. Oýunjuklara seredenim üçin şeýle boldy. Menden. Men sebäpli. Gökhan. Heyem senden bolarmy? O ne hil beýle? Ýok beýle däl. Gürleşsene men bilen Gökhan. Men bilen. Gürleşäýda oglum. Bagşlaň, Eneşiň ene taty sizmi? Hawa. Başa kim siz bilen gürleşmek isleýär, ýörüň. anneciğim. Bağlacığım, şu taýda garaş bize. Muny maňa aýtmak kyn. Ýöne tölegin tölemeseňiz, Eneşi kedelhanada saklap bilmers. Ýanky aýtmaýaly men täzelikde işden çykarlym. Elbetde bergimizi berer, ýöne edir şu wagt däl. Ondan harajaty urduran adam çekmelimi? Polisiýadan hatawaty allym. Gıydyňyzy urduran adam günäsiz. Ol hatda tölejek bolsa da hemmesin töläp bilmez. Bejergiň bahady gymmat, ol töläp bilmez. O näil beýle? O ýerde gıydym jan allym berdim de käfir pulumuz ýok diýip onu daşaryp jak bolýarmy? Munyň wagşylyk bolýar. Gynanýan. Size de düşünýän. Ýöne ýagdaý şeýle bir tölegli hassahana nädeýin men elimden gelýän zat ýok da. Şu an Şu wagt oň ýagdaý agyr, anyk bir zat aýtyp bolanok, geçdi bolsun. Senin ne işin? Ali, sen berden emşleýän. Murat, gıydyň urduran men. Täze wezipede ilkinji günüm diýip howlup barýadym. Men gaty gynanýan. Sen günäň ýok diýerler. Men ötünç sorýan. O hasabatlar ýalňyş ýazdym. Humar oýnaýanyňyza men aýtdym. Bagyşlaň meni. Wezipe etmek üçin ulu hata iş etdim.
Başyga baryny aýtjak. İşiňe dolanyp gelmeňiz üçin elimde gelen nederin. Bağışlaň, ýalbarýan. Şu wagt bu ürünleň wagty däl. Men üçin ifadat gaýrynyň diýir galmagy. Gökhan. Gökhan? Gökhan, bärde nämişleýäň? Gökhan, meni ýadyndan çykardyňmy? Nämeler bolanyny aýdyp bilmedimiň? Ömrümüz kül etdiň. Sen bizi öldürdüň. Lewsiz, nalaç edeýin. Çağan ölüm halyna ýatyrkada elinden hiç tat gelen ok. Sen gowsy gitdi ülpetleň bilen humar oýna. Bar git. Bar git şolaň ýanyna. Utýak ama tetiň çykan okdy. Aslında utan wagtyň ýokdur. Ýöne men ýalňyşdym. Ýaňy başlaňdy eliň urmallym. Seninni humar baz. Onu da elini bilmeýän humar baz. İşleň beýle boljagyny men nirden bileýin? Bilmeliň. Sen bu çağalan kakasy. Oğlum, Gökhan dur. Salih ağa sizmi? Embiňek bolup geçtin. Eneşe gata gynanaýdym. Edip biljek kömegim bar bolsa, Oňa bu ýerde seredip bilmejeklerini aýdýarlar. Adam hem işten çıkarılı. Ehtiyaçlığı yok, pulumuz yok. Eneşin hal juda erwet. Ne etjegim bilemok. Ne etjegim bilemok. Gökhan. Dur Gökhan. Oğlum, Gökhan. Enes üçün canım vermelem bolsa bererin. Ýöne elimden gelýän zat ýok. Ne olur. Menden öýkeleme. Meni ýeke goýma. Men bir biçare. Ne olur. Maňa düşünjek bol. Baş hekim şeýle diýdi Salih ağa. Men hiç kime yamanlyk etmedim. Adamymym şeýle. Näme üçin başymda bela geldi? Näme üçin? Soňgul hanım, durmuş gäňürümler bilen ahary gider. Bir garynjany atsaňam, başyňa bir iş gelse geliberer. Ikisi uzağa gider. Ýöne aslynda öwrüm-öwrümdir. Muny unutmaň. Käwot mügnetigatdan ýeke kynçylyk täsirli bolýar. Iň gowsy siz şol ýürekden dilek ediň. Oň ýazanyny hiç kim bozup bilmez. Salih ağa bilen gürleş Murat. Murat, adamym. Biz öňgörüşipdik. Ne yapacağız? Indi nädir? Eneşi bir ýerden äkidip bolmaz. Maňa bir sagat maý beriň. Men bir çykalyga tapjak bolaýyn. Bu çağany halat etmegimiz gerek Söýgü hanım. Elbette borcumuz. Men zerur adamlar hem zatlar hasahana ýiberer. Näme edilmeli bolsa hemmesi ediler. Çykdaýjylaryň meň aýlygymdan tutup bilerdiň. Oň ýalam zat bolarmy? Biziň öz güýjümiz ýetýär. Çağan ömrü hopasynda. Biziň mümkinçiliklerimiz oň ýaşamak üçin ulanýar. Hiç şüpheňiz bolmasyn. Şüphelenme. Allah sizden razı bolsun. Tüýhan tirejeňi sorady. İşlediňmi aýtmadyňmy? Aýtdym ýöne kakaňyz ýaran okmuş. Eglen men gelsin neydi? Men soraşdyrmakamam telefonu goýdy.
On näme üçin berdidigine düşünmeýärdim. Allah'ın hikmet halkaty birleşdi. Wakalar bir-birine degdi. Has doğrusu degirildi. Inni göreli hikmet nämeler etjek. Hoş geldin kıydım. Hoş gördük. Kakam nerede? İçeride. Kaka, ýagşymyň? Dereu hasahana gideli. Söýgi. Bu yere gelmeň üçin hökman kesellemegimiz gerekmi kıydım? Bu näme diýdiň eje? Zaň edýäs jogap beren ok. Öýüňe barýas bizi görmek isleýän ok. Gıýdym. Balam bizden haçana çyny gaçjak. Meni bu yere getirmek üçin ağırladyňyzmy? Edil ağlamagam del kakan hakykatdanam hassa kıydım. Bolýa. Bar düşünükli. Men bir şepagat uýasyny berer. Näme kemiňiz bolsa aýdarsyňyz. Bizim kim yerimiz seni görmeýänligimiz. Seni görösün diýildi gıýdym. Sen bizim iki çağamız. Jigiň ölümünden soň Jigimiň ölümini ýüzüm urmak üçin çağırdyňyzmy bärik? Kıydım bize ters düşündün. Gaty gowy. Maňa unutmak isleýänlerimi ýatlatmak isleýäňiz. Şoň üçin meni allaýaňyzmy? seni görüp gürleşmek üçin näme etjegimizi bilmedik. Bizi halan okmy. Biz hakda asla oýlanaň okmy. Meni özüm ýigrenýän siz väl. Maňa azar bermeň, bir rahat etmeň. Maňa geçenleri ýatlatmaň, begmeň maňa, azar bermeň. Enes. Jigim canım. Ötünç sorayan. Bağışla meni. Bu men sebäpli boldy. Keşke sen ýeriňe men uloň aşagyna galsadym. Sana söz berdim. Ýeke oýmaryn diýdim. Sen nire gitseň menem şo ýere gitjek. Sana söz berýän. Sana bir zat bolaýsa, keşke güýçli bolsadym. Keşke seni gowlaşdyryp bilsedim. Gökhan, sen bilen biraz gürleşeli. Gökhan. Sen menden nädip güýçli bolaryň diýip sorapdyň, ýadyňa düşýärmi? Eger bir derdiň bar bolsa, derdiň näçe agyr bolsa bolsun, Allah sagynsaň, ondan çäre dileseň, maňa sabar ber Allahjan diýseň, içiňde uly bir güýç duýarsyň. Allah bennetiniň hiç birini ýeke goýan nädir? Hökman bir ýol görkezler. Ýöne öýkeleseň, ýüze görseň, öňdäkini görmeseň, onu gözleýän güýjüňi tapmarsyň. Sen şoňa onanay. Nähir Salih ağa, öňe gidişlik barmy? Gökhan eniş üçin dilek edýär. İnşallah dilegleri kabul bolar. Öýüňe näýel gowmy? Gowy, şükür. Bolu bilýär. Gökhan enişiň ulyň aşagyna düşmegine özüni günäkar adaplyar. Ol özüni gynýar. Muň bilen men meşgullanmalymy? Siz psikiatr, oňa kömegiňizde gidip biler. Men çağalar bilen meşgullanmaýan Salih ağa. Gökhan diňe
ula adamyň çekip biljek agyr adaryn çekýär. Özüň günäkär duýmak ýeňmeti kıyın duýgy. Ayıplaşmaň, bu meselede edip biljek zadym ýok. Ruhsat bolsa. Sen öýe gitdi biradynjal. Berde özüm bolar. Gitmen. Men goý. Gyýdymy taşlap hiç ýere gitmen. Soňgul. Men gaty gynanýan. Gynanma. Bir zatlar et. Gyýdymy ýygyna gaýtaryp ber. Käşke elimden bir zat gelse. Onda maňa gynanýanyň aýtma Murat. Tamam, dikkat et. Tamam. Geldik. Sen şu ýerde garaş Gökhan. Dikkatli olun. Leyla Hanım, acele edin biraz. Jigime bir zat bollumy? Biraz sabr et. Jigime bir zat bolly, anyk bir zat bolly. Ece! Ece! Yeter. Bestir soňgul. Eneş meňem gyýdym. Muny aýtmak üçin giýjak almadyňmy? Men muny hiç wagt unutmadym soňgul. Hiç wagt unutmadym. Düşünýärmiň? Ol meňem gyýdym. Meňem gyýdym. Gökhan? Näme boldy? Näme boldy? Eneş? Eneşme bir zat bollumy? Songül bekle. Soňgul garaş. Gyýdyma näme boldy? Gyýdyma näme boldy hekim? Eneş uka gitdi. O näme hili? Ol şu wagt uzak wagtlap ukudan oýanmayan ýagtýan ýagdaýyna umydymy diýtirmän eneş üçin elmeden gelen ne diýär? Maňa dogry aýt. Gyýdym ýagdaý nähili? Diýir galarmy? Murat dost, dilek et. Allah ýalbaryň. Garaşyň, sabr edin, sabr edin. Jigim gutulsun. Arkadaş senem dilek et. Jigim gutulaysynna. Dilek et arkadaş. Arkadaş, dur gitme. Sevgi. Büyük hanım ýygyna gatnaşyk iş ýerler jemlenni. Bolýa häzir barýan. Hayırlısı. Erteriňiz haýyrly. Sizin kim? Eneşin ýagdaýyna gowlaşma duýulmaýarmy? Yok henide. Pardon. Bağışlan. Ne var? Näme Ece? Ne var? Näme boldy? Meni işte. Neden beni? Näme üçin maňa düşüneňdok? Ýene Allah söýtýän bolsaňyz ýalňyşýaňyz. Kakamyň ýagdaýy gatagyrmy?
Onu hastahanaya gidin. Size yeterlik pulu berýän. Jaň etmeň. Ýygnagym bar ije. Mundan artyk dinlejek gel. Bolýa ije, bolýa. Bolýa. Başga bir mesele barmy Salih ağa? Geçtigi bolsun. Hakaňyz bilen seseňiz men meşgullanaýyn. Kömege mätäşdir diýen pikir nereden göňüňize geldi? Hökman näl? O bir garra adam. Diňe näde diýerler? Tiz kömek çağırdım. Häzir gelir, gaýrat et. Hastahana äkiders. Ahmet, men ýanyňda men. Gaýdym. Gaýdym. Arkadaş! Dur, kaçma benden. Arkadaş, dur. Yakaladım. Tuttum seni. Önüne bak. Öňüňe teresene. Gıcıcık ol, öldürürsün onu. Gökhan. Gökhan, dur. Murat. Gökhan nerede? Gökhan yok. Gorkmaş töwerekdedir. Her men görüşdireyim. Gözenegin boş. Nere gittik ha bıçağı? Salih Bey. Salih ağa, Gökhan görmediňizmi? Yok göremok, töwerikde ýokmy? Yok, o nire gidip bilerke? Men eneşiň ýagdaýyny görüp derrew gelýän. Sen töwerigi gözleşdir. Bolýa. Evlat. Oğlum, hoş geldin. İyilikmi? Size arkadaşı getirdim. Ne hile odun at takıpsın? Jigim daktı. Hani doğulan gününü ona soğut verecektin ha? Oğlun aşağına düştü. Uzak uka gitti. Men sebäpli boldy. Men hemme ýerde günäkär. Şu günüm tat arkadaş men sebäpli ölüpdi. Oňa ýözüň seret ağam. Men başaramok. Men biderek oğlan. Hemme kişä ziýan berýän. Men goňumy ha, sen goňuň. Çünkü ýalňyşyňa gynanyp bilýän. Yok, men gow däl. Arkadaşa gow seret ağam. Onu hor etme. Ol hiç ýerde ýok. Oğlum tap Murat, oğlumy. Hani parahat boljak bolalym? O nere gidip biler? Öýü barladım, enellerinden soradym. Mektebe jaň etdim. Gören adam ýok. Hastahananyň ählilerini gördüm, gören adam ýok. Nere gidip bilerke? Sabırly bolun, men häzir gelýän. İnşallah Gökhan bilen bilegerin. İşleňiz dowam edin. Teýw hanım, Gökhan ýitipdir. Näme? Hasahanyň ählilerini seretdik. Barajak ýerini gözledik, ýok. Belki tejribeňiziň peýdasy eger. O nere gidip biler? Edenim mar bolsun. Düşünmedim. Nere gidenini bilýän. Gyzyň ýanyna geldik Ahmet, gyzymyzyň ýanyna.
Gökhan. Gökhan, nämeler edip ýörsiň sen? Özüň cezalandyrýanmy? Bilýän. Ağlama canım. Nerden bilýän diýänsiň maňa? Öz başımdan geçti. Sana gowy düşündüreyim. Gel. Sana barın düşündüreyim. Ömrümde birinci gedek gurrun berýän. Jigim. Äşegül. 7 ýaşynda. Oňa näme boldy? Ýok boldy. Mundan 25 ýyl öň. 25 ýyldyr her gün özüm günäkärlik gezdim. Her gün oň ýerine özüm bilen bolsam bolmaýarmy diýdim. Şeýle bagtyýar maşgalamyz bardy. Birden biziň içeriýimizde de her öýde bolşýaly düşünşmezlik başlandy. Biz iki dogan bu galmagallardan bir-birimiz bilen gol tutuşup halat bolardyk. Oyunlar oynardyk. Ertek aýdyşardyk. Edil biz ýaly. Ýöne bir gün bagda oynap ýörkäk. Men bir pişijek bilen güýmenipdirin. Äşegülüň aýagy taýdy. Erwet yaralandy. Şondanam ýok boldy. Yigirme ýyl bäri her gün o pişige güýmenmedik bolsam, Äşegül aramyzda diri gederdi diýdim öz-özüme. Şo günden soň ne kakamyň ne de ejemiň ýüzüne teredip bildim. Olara gözüm düşdi. Özüm hasap günäkär duýdum. Olar her göremde özüm has beter ýigrendim. Ýöneten Erwet bir zat etmensiňe. Diňe pişik bilen oýnapsyň. Sen günäň ýoga. Ýöne men muň bilen hiç razylaşmadym. Edir sen ýaly. Ýöne men hiç zat etmedimmi? Dinle Gökhan. Durmuş biziň isleýişimiz ýaly akmaýa. Allah'ın ýazgydyna näme ýazylan bolsa şeýle bolýa. Güýjümiziň ýetmeýän, emma bize güýjü ýetýän zatlar hemişe bolýa. Bolýan wakalaň öňünde ejidläp beslemelim däl. Güýjümizden aşa zatlardan nadylan bolmaly. Sen bilen bir meňdeş takdyr aýlaşýas. Ýöne sana düşündirenlemme özüm hem şu wagt düşünýän. Onda men hata iş etmedimmi? Etmedin. Ene şöyle aýta men näme ederin, ha? Men pikirimçe ene şeýe goýmaly. Sen elmidam oň ýanyna bolmaly bolsun. Onu ýeka goýmajagyma söz beripdim. Onu sözüňde dur. Ece! Bağlacığım, oğlum meni korkuzdun ha sen. Korkuzdun beni. Korktum. Enes, men sözümde durdum. Senem dur, men taşlama. Enes, Jigim can, Allah can, sana şükür edýän.
Ejeme jaň edip maňa biriktirip bilmezmi? Süýü hanım habaryňyz ýokmy? Nämeden habarym bolmaly? Näme bol egilikmi? Kakaňyz reanimasiyada. Size köp jaň etdik, ýöne jogap bermediňiz. Näme? Gynanýan. Anne, Eje, Gyýdym, kakamyň ýagdaýy nähili? Näme boldy? gyýdym, o häzir ýagşy. Bäri bakýa, şükür Hudaýa. Hudaýa şükür. Hudaýa şükür. anneciğim, Meni bağışlaň. Ejejan bağışlaň. Sizi ınjytdym. Özüm bilen birlikde sizem jedalandyrdym. Günämi geçiň. Näme üçin size gulak asmadym kam? Gyýdym, özüň gynama. Kakaň hemişe sen soraýa. Inni 12 goýmaly. Hemmemiz bile bolsak. Ejejan, sizi şeýle bir gowurýan. Meni bağışlaň. Bağışlar ýaly eden zadyň ýok gyýdym. Kakam men sebäpli tas ölüpdi. Sen biziň üçin eziz. Her işte bir hayır vardır. Gör, yine bile bolduk. Wah men canım gyýdym. Bir hepdeden soň Artık Inni hiç ayrılışmaz gerek. Ayrışmaz. Hiç ayrılışmaz. Hudaýa şükür. arkadaşy ýatdan çykarypsyňyz. Arkadaş. Ýöne men onu Bir ýaşly adam getirip gitdi. Oňa gowy serediň diýdi. şu gün tek doğulan günüň. Arkadaşyny senki. Onu sana sowgat berýän. Doğulan günüň bilen jigim. Sag bol toganym. Allah yeketekdir. Her bir zadyň açarym, tertibim oň takdyryndadyr. Hawa. Şol nazardan baksaň hadiseler bolup geçýänler bir-birinden juda tapawutly bolup barýandyr. O tapawutlyklaryň emele getiren nagyşlary Yaradanyň yeketekligini ýeke-ýeke bide görkezler. Adamlarym dödüp boljak ýanlyklar etse, takdyr olaň dadyna ýetişer. Hikmet nagyşynda renkler gaýtadan öz ýerini tapar.